Peygamberimiz aytýar maňa ahir zamanky ummatynyň etjek işleri maňa gözüme köküdürli diýipdir. Ey Erhamur Rahimin diýeni görüň, ey jawan nasla, ey ahir zamany ýaşaýan millet, Peygamber zanyň muhabbetini görüň. Maňa köküdürli ahir zamanyňky ýaşajak ummatlarmy, amma şolary görüp-de men Hudaý Taala'dan şefaati begelledim diýipdir. Bolmasa maňa geldiler diýipdir. Peygamberimiz bir wagt aýdypdyr. Atadruna ma khayyarani Rabbi al-layla? Ey sahabalar, aya bilýäňizmi? Ötün akşam maňa iki zat ihtiýarymda goýuldy. Bilýäňizmi şoň näme diýeni? Ýok diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr. Maňa ihtiýarymda goýuldy, ummatyň ýardy, tezmini jennete girsin. O ýa-da şefaat bilen özüň gaýrat etmeli bolýan, çykyp çykmaly bolýan diýende haýyryň begelleýän diýende faqtartu şefaat. Peygamberimiz aýdýar, Hudaýa ummatynyň ýardy tezmini, o ýardy näme boljak belli däl, o zamana gerek dälipdir. Hudaýa ýekan hemmejikleriniň elinden tutup senden dilep jennete salaryn ýa Rab. Hudaýa maňa şefaat ber, men şefaati begelleýän dip şefaat aldym dipdir. Vakti ki Peygamberimiz başarıyadı. Ya Rab, bu adamlar men kadrım bilmediler. Eyvah Hudaýa, tamamen peygamberler yani öz ummatından itiraz edecek Hudaýyň ýanyna. Hazreti Musa ben İsrail'den itiraz edecek. Hazreti İbrahim öz ummatından, Hazreti Yakub öz ummatından, Hazreti İsa öz ummatından geyrence Hudaýa aşılar bana eziyet verdiler, men kadrım bilmediler deyip. Öz ummatından şikayet edecek Hudaýyň önüne. Amma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem becaýin ki şikayet etsin. Gelecek Hudaý Taala'dan hemin Peygamberin hurmatını bilmeyen, günah eden adamlar Hudaý Taala'dan dilecek. Amma Peygamberimiz aýdy bilýärdi, Hudaýa men de etirazym bar. Bu ummat men kadrym bilmediler. Hudaýa men arşym ýanynda. Hudaýa sen hazretimde. Hudaýa wagty ki sen bilen ruberu bolup hiç bir mutercimi arada bolmadık vaktında Hazreti Cibril aleyhisselam gelebilmeyen bir çözüm senin yanına gelimde. Hudaýa vakti kesen bana Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh dip bana salatu salam aydanda şolada da men başım çaşmani, şolada da men aldıramani, ummatımı yağdan çıkarmani. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Hudaýa bir maňa bolmasın, belki ummatyma da bolsun diýip diledim. Hudaýa men sen huzurunda ummaty yağdan çıkarmadım. Amma ummatym birji däne gelen telefonu alındı diýip etiraz edip bilýär Peygamberimiz, amma onu etmeýär. Hudaýa birji däne gelen peýamyky alınıp meni seni yağdan çıkardılar. Cennet ýaşajak o cehennem barmaly ýerinden näme gorkyny ýatdan çıkardylar. Hudaýa birji däne gelen telegrama alındylar. Birji däne gelen dünýä malyna alındylar. Hudaýa birji däne gyýbyn şehrini alyp eşdikde alanyp da meni ýatdan çıkardylar. Hudaýa men etirazym bar diýjek däl Peygamberimiz. Hudaýa bu ummat, bu milletdäni men bu kadar gecelerimi günnüz edip ağlarlarymı ýatdan çıkardylar. Hudaýa Uhud urşunda dewlen diýişlerimin kadryny bilmediler. Hudaýa Taif'de kan bilen ýulan ayağımın kadryny bilmediler. Hudaýa açlykda daş taňyp da karnyma daş taňyp gören wijelerimi bilmediler kadryny. Gelip de öz wagtlaryny däni film seriallar bilen geçirdiler. Gelip birji däni men sünnet-i şeriatymdan habarlary ýokdylar. Hudaýa men bulardan etirazym bar diýjekler musulmanlar bollar. Beýleki peygamberler ýaly ummatyndan beýlenjek däl. Belki ta başlajak ummati, ya Rab ummati, Hudaýa ummatymy senden isleýän. Hudaýa şu ummatymy nijat ber. Hudaýa dünýede garaňkylyklardan çykarşym ýaly. Kıyamatda da cehennemden şular men çykaryp bileýin dip Hudaý Taala'dan ulukon dilebi, ulukon tamaşa bolsun. Bet ey musulmanlar Allah, geleýin daýawdyraýlyň. Näme dip biderek rahatlaň muhabbetlerini yüreğimizde jaýlapdyr. Asli o haqiqi muhabbeti däni yüreklerimizde jaýlaýabilmek.